Bismillahirrahmanirrahim. Bahsimiz Paýgamberimiz aleýhissalatu wessalamyň muhtasar sirat we sawanihi baradate. Janaby Rasulullah aleýhissalatu wessalam Kabl az inki paýgamberlige mab'us bolsa, paýgamber bolsa, jawan pillan hem naşaýysta işler anjam beren ýokdular, paýgamberimiz aleýhissalam. Mesalan, sahabeýi kiram musulman bolmazdan awal, eger biran işlere murtakip bolup ýören bolsa, merdime goşulyp ýören bolsa, merdimiň etýän adaty işlerini anjam berýän bolsa, imkany bar, etýärler. Amma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir rakam işleri anjam beren ýokdy, naşaista işi jawanlyk pillanam eden ýokdy. Mesalan şarap agzyna degirip gören ýokdy Pygamberimiz aleýhissalam. Ýa butlaryň atlaryna kaýsy bir maly soýsalar, olar huş etýärdiler. Butlarynyň adyna kaýsy bir maly soýsalar, onuň göştünden iýen ýokdy. We hemçinem Pygamberimiz aleýhissalam bular butlarynyň atlaryna jeşn etýöte, butlarynyň atlaryna kaýsy bir toý alýotylar, muňadam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şirket eden ýokdy, onuň nanyndan iýen ýokdy. Merdimiň biran adaty işleri bardylar ki hilafy şeriat boldy soňy bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ana şol işleri hulasa anjam bermediler. Hadysy mübarekede gelýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özleri aýtýarlar, Men diýär, jawan pillän hem kabul azinki pygamber bolsam, jahiliýet zamanda merdime jahylyň anjam berýän zatlaryny edem ýok hargiz, meger iki defe köşüş etdim diýär, iki defe. Bir defesi bolsa, bir gije diýer, hemdiwalym bilen Mekgäniň dagynda goýun bakyp ýörtük. Soň eşitdik ki, Mekgede, şäherde fulany adamyň fulany aýal bilen izdiwajy bar, toýy bar. Hop, şunuň toýunda sazy-surut, raks-u paýkubiýu, hop, hoşgüzeranlyk bar diýip eşitdim diýer. Soň men diýe hemdiwalyma aýtdym diýe gapdaldaky çopan hemdiwala, Heo, meniň goýunlarymy sen bakyp otur, men diýe şol toýa bir baryp geleýin, bir göreýin hä närakam bolýakä, başga jawanlar, başga merdim hu toýa şirket edip meslik etýo, menem bir göreýin närakam bolýakä diýip diýe ýaňky hemdiwalyma diýe goýunlary teslim etdim. Hu ol hemdiwalyma aýtdy ki, sen barsaň baryp gel diýip, meniň goýunlarymy täwil aldy diýer. Pygamberimiz aýtýar ki, men diýýär, dagdan düşüp geldim diýýär, Mekgä, şähere geldim, ki şol fulanyň toýunyň ýanyna bardym diýýär. Köçesinden bardym, gördüm ki, merdim diýýär, hili paý-kübi edip, raks bolup, musyky goýlup ýatyr ekeni. Menem indi bir jaý özüme aldym diýýär, merdewen uzakrak ýere, indi şuny eşdeýin diýip otursam, Hudaýy diýýär, meniň diýýär, üstüme uky galaba edip, kamilen Allah tebarek we teala gulaklaryma perde getirip, ne musykyny eşitdim, ne ol raks-u paýkubini gördüm. Ana şo ýerden ukladym diýýär, ertir diýýär, günüň yssysy bişirip, meni turuzdy diýýär. Ýagny ertir gün çykyp giden ekeni, ana şo zamanda men turdum diýýär, günüň yssysy bilen, ana bu gije ho men musyky eşidip bilmedim diýýär. Seýl-u tamaşa edip bilmedim, lihaza pes goýunlarymyň üstüne geldim diýýär, bul bir. Allah tebarek we teala diýýär, maňa bir defe-de musykyny eşitdirmedi diýýär. Gulagyma perde getirdi, uky üstüme getirdi, misli ki bir adam biýuş bolsa närakam, ana şunýam boldum diýýär. Ikilenji mertebe. Ýenedem şödüp bir gün eşitdim şurakam bir toý baru, musykysy baru, şunýany halatlar bar diýip eşitdim. Men ýenedem diýýär ýaňky gapdaldaky bile goýun bakýan jowana goýunlary täwil edip geldim diýýär. Gelsem ýene aýny şul halat tekrar tapdy diýýär. Hulasa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy ýaňky jowanlyk wagtyndadam soňy bilen hilafy şeriýet bolan işler anjam beren ýokdy hulasa. Pygamberimiz aleýhissalam beter bir akylly, beter bir farasatly, beter bir zirek jawanty pygamber bolmazdan awalam, soň Resulullah aleýhissalamyň pygamber bolmazdan awal hem, soň hem hiç pillän merdim topukdan ýokarsyny, boýundan aşagyny gören ýok. Şul andaza setirlite. Pygamberimiziň topukdan ýokary meselem dyz-u, dyzyň aşaklary injikler, ol bu tarapa-ha gören ýok, gören ýok. Hezreti Aýşe inemizem aýtýar-a, Pygamberimiz diýýär, aleýhissalatu wessalam bilen bizler gije ötürýärdik, hembisterlik etýärdik. Ne ol meniň jesedim gören, jismme, ne men oň jismini gördüm diýýär. Ýagny şul andaza bahaýa, başerm, setirli Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam başga jawandan farklydylar. Ana indi pygamberlik hem şu rakam jawana sazawar. Pygamberlik hem, resul bolmak hem şu rakam adama Allah tebarek we teala sazawar etýär we intihap etýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 40 ýaşynda soň pygamberlige intihap boldy. Indi bu ýerde men eger hulasa zindegisini aýdyp bersem, bizleriň zehinimiz tiz açylar. Hazreti Resulullah aleýhissalatu wessalamyň takryban üç bahş zindegisi bar, üç bahş, üç taksim bolýar. Awwalyn taksima pygamberimiz pygamberlige intihap bolmazdan awwal zindegisi, takryban 40 ýaşa çile. 40 ýaşa çile merdimi Mekgäniň içinde Emin lakap bilen pygamberimiz zindegi sürdüler. 40 ýaşa çile. Bul bir döwri zindegi. Ikilenji döwri zindegi agaz bolýar pygamber bolandan soň 40 ýaşynda pillän. 40 ýaşynda pillän Hazreti Resulullah aleýhissalatu wessalam Allah Teala pygamberlige intihap etýär. Ana soň bul pygamber bolandan soň ýene zindegisi iki bagşa taksim bolýar. Awal hub bir bagşy 40 ýaşa çile bi pygamberlikdi merdimiň içinde beter bir izzetli, ehtiramly, emin lakapda ýaşady. Pygamber bolandan soň zindegisi ýene iki taksim bolýar. Bir taksim bolsa Mekgede ýaşaýar we bir taksim bolsa Medinede hijret edip ýaşandy. Mekgede zindegi eden ýene iki bagşa taksim bolýar, takryban, iki bagşa. Bir bagşy bolsa pygamber bolandan soň takryban üç ýyllap pygamberligini gizledi we merdüme gizlenip dawet berdi. Bul bir bagşy muňa daweti magfi diýer. Zamany daweti magfi. Pygamberimiz üç ýyllap pygamberligini hem aşgär etmediler. Biran bir gepin alar ýanak adamlara aýtýorty. Mesalan awal Hazreti Hatija aýtdylar aýallardan, Hazreti Aliýe aýtdylar maýda oglanlardan, jawanlardan Hazret Abu Bekir Syddyk aýtdy. Ana şödüp ýeke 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 aýdyp ogryn öz pygamberligini bildirip merdime dawet berýöti. Ana bulam bir bagş zindigisi üç ýylda şu rakam etdiler. Üç ýyl. Takryban Mekgedindi pygamber bolansoň. Soň üç ýyl ötenden soň bolsa merdim bildiler. Merdimiň gulamlary musulman bolante, bäziniň awlady musulman boldy we bäziniň bolsa dogany musulman boldy. Ana şödüp şödüp aşgär bolup galdy pygamberimiz aleýhissalam. Ana üç ýyldan soň bolsa takryban on ýyl bolsa dawet aleni boldy, aşgara dawet boldy. Ana on üç ýyllap Mekgede ötürdi. Üç ýyllap dawet mahfi boldy, on ýylam bolsa aleni aşgara dawet etdiler. Bul on üç ýyl. Soň geldik döwre medeni. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýaňky Medinedäki döwrüsi 10 ýyl bolýar. Hijret farz bolandan soň Janaby Resulullah aleyhissalatu vesselam Medinä hijret etdiler. 10 ýyl Medinede soň oturdylar. 10 ýylyň içinde soň dawet aleni bolup, Medinäniň içi hop faýdalandy, faýdalandy. Başga her bir guşa we atrafy Mekge we Medine bulaň hemme ýerlerine imanam ýetişdi. We Islam hem ýetişdi bul bir döwri zindegisi. Ana hulasa Pygamberimiz on ýyl Medinede oturdy 63 ýaşanty ana soň Medinede 63 ýaşynda dünýadan rehlet etýolar. Indi geldik bu ýere Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Pygamber bolmazdan awwal takryban taryhlarda alypdyr 33 37 ýaşdan diýor 37 ýaş 37 38 39 3 ýyllap ýagny Üç ýyllap Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýylda bir aýy halwat guziniýe intihap etdi. Ajypdy. Hudaýy Allah Taala muňa bir zehin berip goýandy. Merdimiň butperestligine yşanan ýokdy. Huda diýip aýtýotla butlara yşanan ýokdy. Daralyki, Pygamberimiz aleýhissalamam şirkiýadyň içinde ketdelen, ýaňky butperestligiň içinde ketdelen. Ne din ba, ne islam ba, hiç kim o zamanda ýok. Lakin Pygamberimiz aleýhissalam bilýärdi ki, bul butlardan Huda bolmaz, otdan Huda bolmaz. Hatman bir Hudaý bar ki bu jihan çaldyp otyr. Ana soň bolsa ýylda diýer Ramazan aý gelen bilen ha Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna azrak un alýardy Hatije enemizden we azragam suw alýardylar. Mekgäni terk edip Jebel Nur gelýärdi. Jebelen Nur gelip, Gary Hiraga girip, şonda hylwat güzini etýärdi. Fakat dünýaga fikir etýärdi. Merdime fikir etýärdi. Hop, Allah tebarek we teala munnat ýaradan, bir ýaradan zat bardyr. Ana şu zatlara fikir edip, murakabe edip, bir aýy takryban şol Gary Hirada ötürýärdi, ýylda bir aýy. Ramazan aýy şonda ötürýärdiler. Soň eger azukasy tökense, Mekgä gelip alyp pes dubara şoňa baryp şurakam et ýuwdular. Ana soň, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam üç ýyl şödüp ötürdi takryban. Her ýylda bir aý bir aý hylwat güzini etdiler. Indi geldik, ahyryn ýylyna. Ahyryn ýyl diýdigimiz, ýagny şo hylwat güzininiň ahyryn ýyly. 40 ýaşynda takryban Pygamberimiz aleýhissalam gelende, nubuwwat we pygamberligiň bazy nyşana we alamalar göründi. Nyşana we alamalar nämete? Mekgede bir ketdeken daş bardy. Pygamberimiz şol daşyň gapdalyndan ötgüde otursa, daş muňa salam berýärdi. Daş pygamberimize salam berýärdiler, haýran galyp ýördi owal-owal. Amma soň bildi ki, bul bir harykyl ada zat, hatmen munuň bir sany we etýän bir kudratly zady bar diýip, Allah tebarek we tealaga tarap köpüräk mutewejjih bolýardy. Soň Pygamberimiz aleýhissalam agşam ýatsa diş görýärdi, rahmany dişler görýärdi. Aýynja-inje dişler görýärdi. Şul gören dişleri alamy ruýada, gören dişlerini alamy, meselem, bidarlykda aýny şu rakam edip görýärdiler. Ýagny bir rakam. Meselem, mana öten agşam bir diş görsem, mana şu gün ödüp ýör, bödüp ýör, hatda şu gün şu agşam gören dişlerini anjam berýärdiler. Muny ulama-i kiram jüz-i nübüwwet alanlar, Pygamberimiziň alty aýlap diş görüp ýörenini şol takryban pygamberliginiň bir jüzi alanlar. Bulam pygamberligiň bir jüzüti, Allah Teala muňa ilham etýöti. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam diş görüp, dişlerini pes ýaňkyp oýanandan soňam zindigisine gelip ýörýöti. Ana şul halat takryban alty aýda ötdi. Soň geldik indi kyrklanjy ýylyň, kyrklanjy ýaşyň ahyryn Ramazanyna ki baryp hylwat güzini etjekdi. Resulullah aleýhissalatu wessalam Gary Hira bardylar. Hop, täze gidentiler. Nan aldy, ýa su, un aldy, suw aldy. Baryp hylwat edip otyryn pillän. Allah tebarek we teala Jibraili Emini berýär. Awwalyn bar indi. Awwalyn bar ýyllardan soň ýaňky Mekgä Jibrail gelmeli, pygamberlige intihap bolmaly Mekgeden bir adam. Ana Pygamberimiz aleýhissalam indi hylwat edip oty, Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam Allah tebarek we teala tarafdan kança aýaty Kuran alyp Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna inip geldiler. Takryban düşenbe güni 21-lenji Ramazandy. Ýagny bir gün bolan eken häli barany bu ýyl. On gün oturyp gaýtýardylar, bir aý oturyp gaýtýardylar. 21-lenji Ramazanda Pygamberimiz aleýhissalam ýaňky Gary Hirada otyrdylar. Ut aýyň onunjysy, 610-njy milady, taryh. Ana soň Jenaby Resulullahyň ýanyna Jibrail barýar, Pygamberimiz aleýhissalam hyly korkýar. Warhata bolýar, Jibraili çünki häli gören ýok, häli muşahide eden ýok. Lihaza ýerlerinden turýarlar, Jibrail Emin Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna gelip, Ikra diýýär. Awwelin kelam şuny aýtýar, Ikra, ýagny oky sen diýýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam o tarap, bu tarap garap aýtýar ki, men hu oky bilmeýän diýýär. Çünki ýetimdiler, çopanlyk etdiler, mehnet etdiler. Pygamberimiz bir gün medresäniň ýüzüni gören adam däl. Bir gün mekdebiň ýüzüni gören adam däl. Pygamberimize hiç ussat ýok Mekgede 40 ýaşa çil ýagny. Pygamberimiz kul diýip gören ýok häli. Eline bir defe kalam alyp ýazyp gören ýokdy Pygamberimiz aleýhissalam. Ýagny şul andaza ýaňky ilimden we kitabadu hatdan uzak galantylar. Munuňam hikmeti bar. Häli inşallah soň beýan ederis. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalama oky diýdi. Men bul aýtdy ki men oky bilem ýok. Men hu awam, ýagny bilem ýok. Jibrail ýene dam aýtdy ikra. Oky bilem ýok diýdiler, iki boldy. Üçlenji mertebe Jibrail aleýhissalam aýtdy ki, Ikra, ikra, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, ýene men oky bilem ýok. Ana soň Jibrail diýer, Pygamberimizi gujakladylar. Gujaklap aguşyny alyp gysdylar. Çynany gysdy diýer ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň garyp gapyrgasy gapyrga birikse, şunýan gaty gysdylar. Soň aýtdy ki, Ikra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, Ikra we rabbukel ekremullezî alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Ana şul sure-i Ikraň bäş däne aýaty awwelin aýaty ki Jibrail pygamberimize getirdiler. Anynda bul bäş aýaty pygamberimize okyp berdi-de, Jibrail goýberdi, gidip goýberdi. Pygamberimiz haýran galdylar. Ömrüniň içinde awwelin bar bir rakam halat bolup otyr. Ana soň Hezret Pygamberimiz aleýhissalam korkandylar. Beter bir iýnine bir üşüme geldi, ýagny sowuk boldy. Beter bir bedeni lerze edip, bedeni üşüp, titräberdiler. Soň bildi ki, Gary Hirada durubiljek däl. Ana soň Resulullah aleýhissalatu wessalam Mekgä tarap garap çapaladylar. Side öýlerine gelip, Hezret Hatyja gygyrdylar. Hatyja enemiz razyýallahu taala anha. Ýanyna gelseler, Pygamberimiz titrap ýatylar. Çynany titriýor, misli ki çilläň içinde garda gömülip ýatan bolsa, şul andaza bedeninen lerzedip ýatyr. Soň Hazret Hatyja enemiz aýtdy ki, Näme bolýar, Muhammet? Pygamberimiz aýtdy ki, Zemmiluni, zemmiluni. Bir rowaýatda Dessiruni, dessiruni diýip gelýär. Iki surada gelen şyň adyna. Ýa eýýuhel muzammil, bulam gelen, Ýa eýýuhel muddessir, bulam gelen. Iki rowaýat bar. Ana soň Resulullah aleyhissalatu vesselam Zemmiluni manasy näme? Kempel getir. Ýani kempel çola daşyma. Ana soň Hatyja enemiz getirip, Pygamberimiz aleyhissalama kempel çoladylar. Azrak kempele çolanyp oturansoň, ýaňky Pygamberimiziň bedenine yssy geldi, korky gitdi. Soň Hatyja enemiz sorady ki, Eý Muhammet saňa näme bolýar? Pygamberimiz aýtdy ki, Hatyja men korkýan diýdi. Korkýan diýdi. Ho nämeden korkýarsyň? Bilmeýän ýüregimde korky bar diýdiler. Hatyja enemiz aýtdy ki, Hiç korkup ýörmegin. Sen ýetimlere garaşýan bolsaň, bibi aýallara garaşýan gözleşýän bolsaň, ho merdim saňa ämin diýer. Sen nämeden korkýarsyň diýdi. Hiç kim saňa hiç zat diýmeýär diýdiler. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň korkusy bardy, amma bazam teselli bolmady. Hatyja enemiz razyýallahu taala anha öz kakasy ki ol Tawrat hantylar, ana indi Pygamberimiz aleýhissalam şoň ýana alyp gelýär, ol birki nesihet edensoň, jenaby Resulullah aleýhissalatu wessalam ýaňky özüne gelip ýüreginden korky bu zatlar çykýar soň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.